Hemen salam dostlar, goýmaýarlar, janyňy sagmay. Bugün nesip edenden Uğur Daşoğlu we birazjyk tolgunýan sebäbi şunça şäher geldim-de, ad olmasa da yurt geldim. Ýöne Daşoğlu'da ömrümde birinji gezek bar. Ýani nesip edenden Daşoğlu'da hem ziyaraty, hem gezjek we Daşoğlu'dan soňam bir başka yurda geçecek, başka yurdu gezecek. Ve bu videoda bir vlog şeklinde kabul edin, bir travel vlog şeklinde. Häzirden like, comment ýadyňyzdan çykarmaň, bu videonun başyndan soňuna çelip gyzykly bolar diýip umyt edýär. Eýam aeroportda we nesip bolsa bir saatdanam daha şok bolýar. Bilemo görnýän ýokmy daha şok, samy glawny görnýän. 25 görnýän samy glawny. Tuman konkretny howa, konkretny sowuk. Bu näme diýmek? Bu diýmek men nesip edenden Daşoğuzda we men Daşoğuzda birinji gezek, ömrümde birinji gezek. Kışta geldim, konkretny sowuk. Bugün nesip edenden hemme aýdymçylaryň we adamlaryň arzuwudur pikirimçe ziyaret etmek. Aşyk Aydyn nesip bolsa bugün Aşyk Aydyn ziyaret edýär. Ondan soňam Allah ýol berse Özbegistana gidýär, Urgenje gidýär, Xiwa gidýär. Galandam görüs, korоче, travel videomuz gaty gyzykly bolar. Geçirmen görün, geçirmen görmeden men bäz üşäp durma, ýanyňyza çaýyňyzy alyň, gylynjyk çaý, kökäňizi alyň we videonu görün. Ştaý size burada görkezek. Ýagny, naверное, şu tarapdan seyir bolýandyr. Görüşüňiz ýaly ýolka duňupdyr. Bu berk tarapy normal. Ýug tarabydyr. O aňyr tarapy demir galypdyr. Dostlar, aslında hiç hilek gar ýagan ok. No, görüşüňiz ýaly ağaçlar ne şu yerinem käbir yerleri kak poложен doňupdyr da şondanam gar ýagan ýaly görünýär. Nesip edenden ýola düşdük. Uğur Aşyk Aýdyna we ýoluň uzaklygy ortaça 1 saat, 1,5 saat diýdiler. Aşyk Aýdyn dutaryň piri nesip bolsa her biriňize o ziyaret etmedikleri edenlere de nesip etsin ziyaret etmek. Doğa dileklerimizim kabul olsun dostlar. Dostlar, şeylerek görüşüňiz ýaly arkamda Aşyk Aýdyn piri girişi, ýani hoş geldiniz. Ziyaretleriniz kabul olsun diýär. Ziyaretleriniz kabul olsun diýişine göre Aşyk Aýdyn pir dutar görnýär fonumda. Sunwatyň sadyň piri hataplanylýar. Şoň üçin esasan Sunwatdaky adamlar gelip has köp ziyaret edýär. Aramızda Arapça kapilýanlaryňyz bar bolsa, ene şutaýda Arap ýazylaryny ýazypdyrlar. Ýürüýte. Berki gradaýyna görüşüňiz ýaly. Da kança görünmez, günem düşüp dur. Alaçyk ýyrak düşýän şey edip, ine görüşüňiz ýaly. Aşyk Aýdyn pir. Nesip edenden Aşyk Aýdyn pire geldik. Daşoğlu'na gelip Aşyk Aýdyn pire gelmedik bolsam bolmaz diýen. Ziyaret ederiz, gezeriz, doğa dileklerini ederiz ve aramızda gelip görmedikleriniz bar bolsa her ýeriniz gelin. Siz üçinem doğa etjek, dilek etjek. Aşyk Aýdyn has köp Sunwata ýakyn bolan adamlar, Sunwat has ýakynan ýylarlayan adamlar üçin hasam interesni, hasam gyzykly bolýar.
Dostlar görüşüňiz ýaly. Edil arkamda Aşyk Aydın Pirin jaýlanan ýeri, ýagny aramgahy diýip ýazyldyr onlar. Gawrda nesibedenen gezdik, doğa dileglerimizi ettik. Araňyzda gelip görmedikleriniz bar bolsa, hemmeňize nesip etsin gelmek, doğa dileg etmek. Hemmeňize Özbegistandan, Ürgençden ullakan salam. Men Taşkent şifasynyň öňünde Owuzmet klinikasynyň myhmançylykda we size kiçirajyk abzor edýän gelin. Dostlar, saç, sakal, gaş ekmeň iň aňsat usuly elbetde Owuzmet. Näme üçin Owuzmet? Gelin düşündireň. Owuzmet klinikasynyň asnawaçyly, iň esasy wraçymyz Cemşid ağa. Ýa-ni salam alaykum Cemşid ağa. Waleyküm salam. Cemşid ağa, sizden gelen iň gyzykly sorawlar berýän ýa-da. Taýin bolsaňyz. Taýin. Interview. Iň esasy sorawlardan biri, näme üçin iňini Owuzmet saýlady? Ilki bilen narxy boýunça. Birinji soralýan soraw näçeden ekýäňiz? Şo boýunça. Iň has el ýeterlisi, özüň price'lamy düzülen şoňorlar. Beýleki ýurtlara girip ekdiren seredenne şolardanam daşa bir diş petrek ýöne hil kaçtygy boýunça ýokary. Narodny uruýunda beýlek şäherlerde de açýar klinikalarymyzy. Türkmen ýurtlarymyz üçin iň ýakyny şu wagt Özbegistanda ýerleşen Ürgenç şäherine öz şahançamyzy açdyk. Şonuň üçin dostuplyk ýeňil bolýar. Ürgenç diýenimizde dostlar, Edil Daşowdan 1 saat, kän uzakda Daşowdan gönü 1 saat. İkinji soramyz. Bulam köp bilen olanlar gyzyklandyrýar, arasynda gyýlarda gyzyklandyrýar, ýa-ni kär gyýlary. Näme üçin saçmyz düşýär? Saç esasy kesellik hasap edilen ok androgenni düşmäni. Androgenni bolanda gormon sebäpli düşýär. Ol genetik geçýär, o gormon köpelýärmi gazaty ýok, normada. Ýöne genetik şeýle bir ýagdaý bolýar, ýa-ni kökleri şo gormona çydaman, imina depeçäsinde, ana şolar düşmek bilen başlanýar. Olan belli bir wozrastda talşok berýär, ýagny 20-22 ýaşlarda başlaýar. 27, 28, 30 ýaşlaryna ojo doly durýar düşmesi, gormonyň täsir etmesi. Şonuň üçin saç ekiminde biz esasy şo wozrast saýlanyny birinji berýän soramy näçe ýaşyňyzda? Minimalny alýanymyz 25 ýaşdan soň alýar. 25 ýaş geçenden soň saç ekip bolýar. Bütün dünyada şeyle alınıyordu, wozrast boýunça. Tak, dostlar görüşüňiz ýaly, arka prosesde şu wagt gidip dur, saçy birinji ekmek üçin konkretni ölçýärler, soň näçe müň san gerek, näçe hilek gerek. Biz müşahede etmeli, aňaryk geçeli, size bahaýagdaýyny düşünýärem, pikirimçe size iň gyzyklandyrýan tema. Diýeli men saçmy ektirdim. Soň garantiýa barmy? Garantiýa bar. 95% ekilen saçlar çykýar. Oňa garantiýa bar. Sebäbi alýan donor saçlamaz imine ýeň seçäsinden. Diýerler döşden amal, sakaldan amal, olarda ojo kaçty bolanok. Şonuň üçin kelläniň ýeňse bölümine garantiýa şol berýär. Şol saçlar gormona neçüsi için duygur däl bolýar, şo derarly garantiýa 95% ekilen saçlar çykýar. Ve soňky döwürler imine ýene-de şo ogumat bellek geçeýin. Diňe türküň okuwy zady bilen çäklenmän beýleki ýurtlara da gidip Hytaý diýdi, hemme wraçlamy deň derejede okuwlaryny özüne özleşdirip durýar. Gruziýada hawa. Şonuň üçin garantiýa arkaýyn berýär. Indi diýeli, dol rezultat näçe wagtyň dowamında bolýar we nämeler mümkin däl? Dol rezultat saçta teoretik 1 ýylda diýilýär. Ýöne biziň praktikamyzda 8-10 aýdan soň dol rezultat bolýar. Şo ýerde prosesler bar. Saç ekilenden soň bir wada ösýär. 2-3 hepdeden soň ekilen saçlaryň hemmesi dökülýär, şol normadyr. Oglanlarymyz howsala düşüp alýar, şo wagt jaň edip. Doktor bu hemmesi gaçda çykarmy diýil. Çykýar, şo proses hökmen bolup geçmeli. Şo özüne damar çekme proses bolýar, şo gaýtadan çykmasa 3 aýdan soň dowam etip başlaýar. 8-10 aýda dolu rezultat alýar ekilen saçlarda. Näme mümkin, näme mümkin däl ekilenden soňra 2 hepde sport mümkin däl, güýçli derlemek bolanak. 2 hepde alkogol mümkin däl. 3 aýyň dowamında sauna basseyn mümkin däl, düýünden. Oňal slojny prosesler ýok, käbir klinikalarda ene diýeli. Eýse biz Türk klinikada gyzyklananmyzda şuňaljak kän zat bar da spiskda. Aýt geçeli şo
saç ekilenden soň bir hepden dowamında jins gatnaşykda da bolmaly diýerler. Ýok, ol wapşe bizim praktikamyzda kän suçlar görýäs, ol bilýär eden o. Köp düşündirýän bilen orta şo näme üçin täsir etýärni. Oňa sложно däl, şo jagyşyň sabilýär etýär normalny. Ha. Taşlar savur etsen gül ýaly bolýar. Ha. Benim fikrimçe her iki adamın birini gıdıklandıran soru olan biri onkologik keseller dörediyem. Saç ekilenden. Doğru etýän. Bize de berilýär şo soru. Raga getirýän diýilýär. Hiç hilek ýagdaýda. Saç ekim hiç hilek ýagdaýda raga getiren o. Ol mировой statistikany alanda hiç bir wrajyň nemesinde çykan ok praktikasynda. Onda näme üçin planna bolupdyr diýilen ýagdaý bolýar. Prosto wraj pasient alanna näde dogry obsledowaniýa geçip şonda bar keseller anyklaman alýar boly. Olam abastreniýa berýär, rak öňünden bolýar. Saç ekiminden ýok. Aslında aslajniýa ýok. Iň agyr aslajniýasy kesel follikulit diýip adlandyrylýar. Ol döwürtük ýaljak, bir eriň ýaljak bolup çykýar. Olam несоблюдение чистоты, это olan estetik olan şonda bolup bilýär. Agyr hiç hilek aslajniýasy ýok. Побочный эффект yok. Ýok, ýok. Doğru. Şimdi men şu yerde belli geçeyim dostlar. Ozmet klinikası bilen krasavçık olun, saçlı olun. Как раз yakın açıp da yürüyte biz için Ürgünç'te kəm uzak değil. Hemen alamatlar ver yani. Sağ ol. Minnettar. Sağ ol. Dostlar, baha ýagdaýy $600 $1200 arasy bolup biler. Saçyň köp ekilmesine we az ekilmesine göre ütkep bilýär. Professorlar ýörüýdi. Russiýa, ýagny Moskwadan gelýärler. Russiýanyň özünde 400 klinika Ozmet we Dubayda da açyldy we size has ýakyn bolsun diýip Ürgünçde açyldy. Ýani daşawızdan göne bir saat Aşgabat daşawız Ürgünç. Mesele däl siziň üçin. Saçsızlar saçlı olun, yörüte sizin üçindir. Dostlar, saç eken periyodunuzu, qalacaq yerinizi alad etmeyen klinikamızın yörüte sizin üçün palatalarımızdan bağlıdır. Bu, dine bizde var. Tak, dostlar, qovur abed edildi. Şu an Ürgünç'ün en izvestni, en bir qovi restoranlarının biri Saltanat'a geldik. Şu an Sultanlar yalı iyi içildi. Saltanat'a geldik. Bu yan Ürgünç'ün karoçu bir restorana ki men berde halandadım afer açık. Yani yaktı qoğuyla ikem qatı bir abzor etsene görelim. Doğru, yerli kırdayım da. Olsam yani Ürgünç'e gelip de Celaleddin'in heykelini görmedik olsam öyle başlamazdım. Sebebi bu bizim tarihimizde yani esasen Çingiz Han bilen qavatlaştıranımızda kän bir rol oynayan. Şunkal burada dostlar Çingiz Han bilen söwüşip Çingiz Han'ı görüş görkezip de Çingiz Han'ın elinden ölmedik. Yeke bir serkerde yeke bir paça diýsem ýalňyş bolarda sebäbi Kakas paçadymyň Celaleddin prosto Alp voyn krasavçyk. Dostlar hava görüşüňiz ýa konkretni sowuk şoň üçin elimem gyzarandyr sowukdan ýa. Travel videoları dowam etjek welin kän bir material syomka etip bilemok. Sebäbi gaty sowuk nesip bolsa ýetişdim. Hywada gitjek ertir nesip bolsa Hywa hanlygyndan galan köni takoy yerler var, şolar ham size yeke görkezderim. Штрафлар içik штрафlar. Maşina штраф. Bulam görüşünüz ýa central uliçalardan biri Berna'da esas ýolumuzda nesip bolsa ýoldan ýanynda. Nesip edin. Yine buraya da kemeye salam dostlar. Bugün nesip edenden Hywa gitmeli nesip bolsa. Berde size görkezesim gelýän
Li 9, Özbekistan'daki. Berde yine bir model Kitaysk maşın, yani bileme adını. İlk akraşta yine bir dat belirlek geçeyin. Bugün görüşünüzü alak, zaryatka, kakpalar zaryat verip dur. Berde Kitaysk maşınlar, elektrokarlar köpölüp dur. Goy, no men Li 9 halayan öňüm görýärdim videolaryny. Arada pat. Turistik rança. Bir anda mı sen kes? Çepe. Sen kes bir anda gel. Ava. Hemmeňizi Xiwadan ullakan salam, bir Xiwanyň taryhy ýerine geldik. Ve häzir Kassa geldik. Turistikler üçin bir tölegi barmy kadatmy diýip, türkmenler üçin mut diýdi. Tölegem ýok, tak şo Xiwa gezmene hökman gelin. Mene size bir abzor eder, nesip edenler. Tak, dostlar. O kamerada taraf görüşüňizi alak. Bu bizim silkme telpekleri men ýa-ni Harazmdan, Tarazmda da var şu telpekler. Şey dip, o ýadynıza düşen olsa Hulkar Abdullayewaň zadyň o aýdymlarynda tans oýnayan bir oğlanlar ya yaşlılar bazı şey telpeklerini silpik zade. Şo kulturadan devam ettik berlerini hem görkezeli. Häzir size acel minaratlar hem görkezjek. Büyük belki geçen ödöklerin medeniyetinde esas şo mramorlaryň zatlaryny bir hili ütkeşjek edýärler. Samarkanda gidip görmek videolaryny gördüm. Samarkandda da bar şo temalar. Nesip bolsa häzir ýuwaş-ýuwaşdan görübeririz. Xiva bäriniň Xiva hanlygynyň primerini wagtyny aýsak 16-njy asyr bilen 20-nji asyr aralygynda Xiva hanlygy gülledi. Çok medat bolan wagtlarda. Indi primerini aýdan 1500-nji ýyllar, 1500 näçinji ýyllardan 1900 näçinji ýyllara çeldi şo 16-njy 20-nji asyr arasy bolýar. Tak, dostlar şeyler aslında bu mihmanxana hökmünde olanýar eken, bärde de ýaşlar nesip edenden turatda düşe. Şular minaratını görüşüňizi alak. Dostlar görüşüňizi alak. Şu gapyny özünden bir büyük köşecek uzarlar var. Tak, şular ýalajak gurjajyklar var. Eli işleri krasiw görünýär. Gelecek yakından alayım, tabi görünür alak rahatlı. Şu binadaki el işleri de, yani şu binada o mozaikam ne mi diýler, şu kafil diýäýin, men has men üçin anlatda şu el işleri. Şurada restoranım var, restoranda piyazaya girer görmedim. No şeyli bir piyazaya. Ben mümkün bolluğundan görkezýän dostlar, soň ýöne onu görkezmänsiň, bunu görkezmänsiň diýmän, men pawazmozdy görkezýän özüme. Ýene bir zat belläýin. Sowuk, ýöne ýa günüň çykanyna, ýa bilemok, Xiva birazjyk bolsa da şuwada Ürgence qaramda birazcık yumşak hava. Dostlar görüşünüzü alı, iki örküşlü düğü. Spesial turistler için, sura düşme için, video düşme için. Dostlar şu tayda ümzüm çeken ve görüşünüzü alı. Bizim Türkmen takyacığımızdan bak. Xivanyň ýaşlary, ýagny täze ýaş juwanlary, toý edýänler gelip şu taýda surada düşýärler, Xivada aýlanýarlar, imin turistik ýerlerine aýlanýarlar, surada düşýärler, video düşýärler, ekak palaryny tans muňa berýärler. Cuma meçidi ýörüte adamlar bilen şeýle cuma kılıpdyrlar. Bir wagtlar häzir täze meçitler salypdyrlar. Staryny meçitleriniň biri. Yürü telestürüp size görkedeyin dedim.
Mırşılar yazacak. Görkedeyin. Yine berde pakta cayan var. Doğal şekilde paktadan. Dostlar, gün hıyvan içinde atlayırlar da atlaran var. Eğer şu minara çıkmalı nesip olsa, vışka. Seni görkedeyin. Aslında paksa değil eken, dine daşını paksa ediptirler, stop köyünü stil vermek için. İç yönü kerpiç eken. Şu an so yank görkedeyin minarama çıkacak olayam. Tölögü 50 bin son eken. 50 bin son bilmeyen de olurdu ne çayası şuna çıkmalı nesip olsa. Buradan çıkıyı gitmeli diye. Ben çıkalı hani hem şonk edip hem çıkacak olsa bilmedim. Vay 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 şulayasın sonra azıcık. Kıyın eken çıkmak. Vay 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 dip edil garran ya. Oho azıcık engilmesen değil ya. Hani şunun içinden gitmeli nesip olsa. Yörep. Şulayasın sonra. Katılı. Yarı yoluna çıktım mı yok mu bilmem o eğen. Haşlattı. Hani çıkıverelim. Çıkkençem konkretni yadadım. Yani çıkarma değdi yani size abzor görkecek. Katibet ve köyüne hıyva. Teze hıyva da başlı görünüyor. Abzor edecek. Şu arkamda görüyen mavzoley bu Mahmud Pehlivan diye bular. Mahmud Pehlivan koptur. Ömründe hiç kime yengilmendir. Yekece adama yengiliptir. Oğlum eğer şuna yengilmedik olsa şu adam ölüyer eken, öldürecekler eken şonka burada. Şonun için şu mavzoley yürüyte şon şanına oluptur. Boyam 2,5 metre tövrek şonka burada atlar diyerler. Mahmud Pehlivan'ın mavzoley yani konumculuğu. Şiirgazi Azihan diye medresesi. Bu medrese bilmedim adından, Şiirgazi medresenin adından yadınıza düştü mü? Aslında bu medresede büyük şahirimiz yani Mahtumulu atamız okudu. Özbekistan'da okan medreselerinin biri şey. Birinci Halaç'ta okudu, sonra Özbekistan'da okudu. Mahtumulu Prag'ın okan medresesi Xivada. Dostlar şehirlik bilen Xivan'ı doğal şekilde gezdik. Ben size görküt bilendirin deyip umid edeceğim. Halansınız fikrimçe videonu bilemek daha şoğuza gidip yine tezden video düşürüyoruz mu yok mu ondan paka bilemek. No travel videomuz ne oldu ne hirekrek onu siz karar verin özünüz aydın. Odan oldu mu yok mu? Canı sağ olsun. Like, comment yadından çıkarma, подписка, hökman.